Gepleýär Azatlyk radiosu. Habarlar günneligi gepleşigimizde men Sähra dowam etdirýärin. Türkmenistanda vilayetlaryň özara serhetleşýän ýerlerindäki we beýlek sewitlerindäki barlyk nokatlarynda howpsuzlyk çäreleriniň we barlyklaryň güýçlendirilendigi barada habar berilýär. Azatlyk radiosynyň ýurt içindäki çeşmeleriniň tasdiklamagyna görä, bu barlyk nokatlaryna geçirilýän barlyklary Türkmenistanyň Içeri işler ministrliginiň Neşe garşy görüş bölüminiň 2 işgäri, ýürüýte gulluklarryň işgäri diýilip çaklanylýan 3 sany raýat eşigindäki adam we polisiýanyň ýol gödekçilik gullugynyň adyndan 2 inspektor we ýürüýte tälim berilip taýýarlanylan ýysalyjy itler gatnaşýar. Takmaya ondan ähladyn düşmeli maşynyň awtologdan hokman. Ondan olsa birinji şu ifadeyantyn kömegi bilen adamlary barlaya, ondan sonra item bir sähel ýerde bir gözlenýän zat, ýagny bir gaçsak geçirilýän çilim bar bolsa, ýa bolmasa gaçsak geçirilýän mat bar bolsa, ýa ispertitçiler bar bolsa, ýa neşe ferişteler bar bolsa, şolary ýuruna tapya hem de haber veriyor. Sonundan maşinlerin salonunu hem de yüklüklenyen görüntü bagajlar varlan diye. Dip Aşgabatda yaşayan ýazyjy we synçy Amanmurat Bugaýew gurrun berdi. Onuň sözlerine görä barlyk nokatlarynaky käbir jogapkär resmiler inni oktyabr aýynyň soňky hepdesinden bäri dowam edýän bu barlyklaryň sebäbini ýurda gaçak getirilýän haritlaryň öňüni almak üçin amal edilýän çäre diýip düşündirýärler. Resmilere gaçkysa jogap berýär. Aydın haşol bir ýurda bir gaçak haritlaryň gelmeginiň öňüni almak üçin bir döwlet tarapyndan işlenip düzülen görüntü programmany amal edýär adamlaryň howpsuzlygy üçin ýurda bir adamlaryň sağlygyna täsir etjek ýanly gaçak haritlaryň gelmegi üçin edilýän hereket diýär. Dip Bugaýew belledi. Ol bu maglumaty ýurduň daşyndan çilim önümlerini gaçak getirýän söwdegärler tanaýan adamlaryň hem tasdiklaýandygyny, barlyklaryň güýçlendirilmeginiň sebäpleriniň ýurda getirilýän gaçak haritlaryň sanynyň köpelmegi bilen baglanşyklydygyny sözüniň üstüne goşdy. Ýurtdaky kanunçylyga laýyklykda çilimiň diňe bir çäkli görnüşi ýurda getirilýär. Onuň hili öwürlükli däl. Maliýe ýagdaýy oňşukly bolan çilimkeşler bolsa, ýokary hilli çilim çekmäge sizle bildirýärler. Munyň netijesinde käbir söwdegärler goňşy ýurtlara gidip ol ýerde käbir türkmen haritlaryny çilim, spirtli içkiler ýaly ýurtdaky gyt haritlara çalşýarlar. Olaram ýurda getirip gymmat bahadan satýarlar. Bu barlyklar şu gizlin söwdanyň öňüni almak we döwlet tarapyndan satylýan haritlary geçkinli etmek üçin edilýän çäre. Dip adynyň efirde agdalmadlygyny soran ahalyň ýaşaýjysy Azatlygyň ýerli çeşmesine gurrun berdi. Ýatladyp geçsek Türkmenistanda 2016-njy ýylyň martynda ýurda temmäki önümlerini getirmek we satmagyň ähli ýetýärligi diňe söwda we daşary ykdysady aragatnaşyklar ministrligine berildi. Şol ýylyň başynda spirtli içkilerin söwdasyny hem ençeme tapyr çäklendirmeler girizildi. Munyň netijesinde ýurtda çilimiň we spirtli içkilerin gara bazary emele geldi.